Ey nepes! Ay başlık bolana vay ara. Apolmaz da öňünde aşyň oýnap otursaň o. Ay sen kim doğru değerli başlık edaramızda gül yal täze ulug barka şunu mündürýäň da. Enim barda berk belli. Könesi olmadyň, täzesi olmady diýip ataba balamaz. O maşyn toýa minilýär. Ota minjek bu maşyn sen, täzece maşyny. Onsoň o maşynyň soğuducy işleýär. Doňdurjak bolýan meni. Ay yarasy tanokda baş. Nepes! 2 gün işe gelip bana 4 günün akıllı satma. Aşın oynap durmadı. Bar parla. Ey nepes! Ay bolana Oo, vay başlyk. uradayım men barda adette. Men şunu becerip çıkı ilmi. Parfuman çağır. O dolana. Ana gel ya da cuma. Cuma! Sen ne şu kansın erce keyif öğremen. Eger men soru meydana diýip aýdarsaň. Öýdüňe maňarda bol. Bol başlyk bol. Ana iyi şakmanlar cemmenjegen mäňiz. Salam. Ha, gowmýa diýleňiz. Men ýeňine geçse, gösürüň telefonu. Awa. Maýsala oturan buğdaýlyga mal goýarsyň gelýärsiň, ha? Bilgeşedim, ona başlık ýaty kar aýpdyrma. Ey sen kuror degen nime çıkalar ýaly. Olara seret. Indi aýtyrma başlyk. Sen wara gat kop bilýän. Sen wara bir akly istiňe malla. Bir kantora barsana. Bolýarmy? Sen kelläň suw turupdyr bir gapdan. Bir kelläňe bir men bir pöwrede goýup beren sen kelläňe. Gany suw bolýarmy? Kim sen o? Men arçyn başlyk. Men kim? Başlyk näl soru berýäňe de şu bilýäňe de seýlerin ýa-da hormatlan ýa başlyk. O wagtda ýekece başlyk olam. Taňa näme gerek? Taňa näme gerek? Antraktoryň. Dur basık traktör. Dur bassyk. Seňe bu traktoryň görýän wagtyny uğranmaga. Ömrümde bir gezek sen traktör sütmörün gördüm. Onu da bara kaptandan 60 dakikadan geçip gittin o. 60 dakikadan traktör sürülüyor mu? Yok basık. Beyiğin 10 sorunu düşündün mü? Bas. Beyiğin 10 sorunu o. Kim Bas. sen? Salam basık. Ve aleykümselam. Yektin ay salam ver. Kim sen o? Salam basık. Ve aleykümselam. Hey, ve aleykümselam diyen. Ve aleykümselam sana. Ve aleykümselam. Basık. Basık adım salam basık. Adım salam. Seyli de o no. Sen kim, ben kim? Basık. Siz bir ovamızda sýylalan, hormatlan, bassygymy da. Bir siziň aňaryňyz basyklardan gelýär. Ovamy da göreldersiz, jan basık. Näetdiňiz amyny? Bilýäňizdem şonu. O basık Onu bilýär. men diýerim, onu man görýärmi? Bo basık, bo. Vah atam senden alan 69 çıkıp. Men bağırım ya. Bana bak verirsin. Gellidim gelmedim güllidim gülmedim. Barçemen gül bersem gülüm almadım. Gellidim gelmedim güllidim gülmedim. Barçemen gül bersem gülüm almadım. Bayxana gelýär seredim oňa. Nire seredýäň seredim oňa. Divana gelýär seredim oňa. Nire seredýäň seredim oňa. Barыңdaýdyň ejesine bersin gyzyny aýdym aýdana. Barыңdaýdyň oň ejesine bersin gyzyny
Koyunundakini. İnim. Salamu aleyküm başlık. Ve aleykümselam. Han 69 işten oktu. Yaran oktun. Üskürme. Yaman günün aydın sağlık geçersin. Üskürme. Yaram oğul bak. Aklı çağışınım al yaramasan. Bir kantoru barının. Men sana radyo gayet verecek bolya mı? Siz aydın aydın berdi. Erik kiremen çöper bolya mı? Gözüm görmözüne birini de. Dağın barın barın. Hemen tableyen yamalaya bolla. La katanın gelmeyeceğime varıp aydacak.